Başy gerekdir. Sypah bolup ata çykan her ýerden akly känden kesen başy gerekdir. Bir musulman gaçsa iki käpirden kellesine saňsar daşy gerekdir. Merd oldur ki, bolsa köňli rehimli. Göwresi giň gerek özi pähimli, giň ýerde garga deý bolsun wehimli ýerinde hünäri işi gerekdir. Gaplaň kimin arlap girse meýdana, Tilki kimin bazy berse her ýana, Duranda gaýa dek durup merdana alar ýerden at salyşy gerekdir. Ýigidiň hyýaly bolsa serinde, Çykar bir gün, çöküp galmaz garynda. Hile hem bir batyrlykdyr ýerinde, Ony başarmaga kişi gerekdir. At gerek gaçarga, kowsa ýeterge. Ýowuny gorkuzarga, tirik tutarga, meýdanda sangysyz her iş bitirge ýigrimi-otuzly ýaşy gerekdir. Bürgüt guş deý ganat kakypdyr gülden. Muhannesler geçer jandan oguldan, Gurt dek girip, ýowuny koý dek dagyldan är ýigidiň mert ýoldaşy gerekdir. Magtymguly. Goç ýigitler çapylyp, Gök damardan gyrmyz ganlar sepilip, At salanda doňuz kimin topulyp, Aýy kimin asylyşy gerekdir.